Men siyik gelýänçem seni ne dip nakavut etdiler? Näme ýaraýasyň? Muradyň gelýärmi ýa daýbat edesin gelýärmi? Aýt, pul bereýinmi? Pulum ýok, o ýabana. Yanglışmasam sizi bu gucuklan ayal sizin babulanız doğrumy? Yo bile gezýänim, niye sorawlar berýän ey? Yüzümdäki şişkeler görüp ne sarap çıkanlar da o babulay, bolmasa tanam olma. Ey men öýüňde ýataýyn ey wara. Kellem arýar eşmotna. Bizdes. Şularda kellar derman ýokmy kara? Davastakda patsanın ýabysy uçara. Ya paşol. Bolya bratok, ýöne indi seni ufasada gözüm görmesin.